Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň arasyna Türkmenistanyň hökümetine garşy emele gelen garşylyk hereketiniň iki aktivisti duşanbe güni Türkiýede tutsaga synalyny. Bu barada insan hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondy beýanat ýaýratdy. Maglumata görä 47 ýaşly Ahmet Rahmanow we 35 ýaşly Kamil Abulow Türk häkimetleri tarapyndan saklanyp Türkiýanyň deportasiýa merkezlerine berildi. Rahmanow Türkmenistanyň demokratik saýlaw opozisiýa toparynyň sosial media hasaplarynyň administratory ekeni. Ol mundan sosial ulgamlarda Türkmen hökümetini açaçan tanqid etdi. Ahmet Rahmanow fevral aýynda daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň şol sany Türkiýedäki türkmenistanly migrantlaryň pasport problemleri boýunça Azatlyk radiosuna video interview beripdi. Abulow 1 awgustda Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulhanasynyň öňünde türkmen aktivistleri tarapyndan synançyk edilen protest aksiýasyna türk polisiýasy tarapyndan watlaýyn tutsag edildi we biraz sarymsaň boşadyldy. Maglumata görä Rahmanow 18 oktýabrda gün ortany golaý sagat 11 töwereklerine Türkiýedäki ýaşaýyş ruhsatynyň möhretini uzaltmak üçin Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň Antalyadaky şahamçatyna barypdyr. Şondan soň Rahmanow bilen aragatnaşyk kesilipdir. Bugün onuň deportasiýa merkezine uğradylanlygy ma'lum boldy diýip Sişen bugün ýaýradylan beýanatda aýdylýar. DWT toparynyň lideri Murat Gurbanow 20 oktýabrda Azatlyk radiosuna beren interwýusynda Ahmet Rahmanowyň Türkmenistanyň demokratik saýlawy opozisiýa toparynyň agzasydygyny tasdiklady. Topar ýolbaşçylary media çykyşlaryna öz toparlarynyň adyny Demokratiýa Watan Türkmenistan Halk Hereketi diýip hem adlandyrýarlar. Opozisiýa toparynyň lideri türkmen aktivistleriniň Türk häkimetleri tarapyndan esassız saklanýanlyklaryny, bu basyşlaryň türkmen hökümetiniň başlangyçlary bilen amala aşyrylýanyny gurrun berdi. Ahmet Rahmanow DWT aktivisti, ol bizim adminimizin yankı ağzası, aktivist çağdın administratory. Yine onu tuttular. Olum dokumenttan göç edarasına varıp, yankı migrasyon edara varıp, düzeltecek olanla onu polis çağırıp onu tutturuyorlar. Demek şu spisaklar hem göç edarada polisada yerleşikti. Şu bizim aktivistlerimiz yankı hükman DWT değil. Buraya baran ýagdaýynda yine şolary yankı tutsak edýärler. Türkmenistan'ın hükümetinin yankı haýyşy boýunça. Diýip Gurbanow aýtdy. 18 oktýabrda giýjelen sagat 5 töwereklerine polisiýa Kamil Abulow Istanbulyň Çekmeköy etrawyna ýerleşen kwartirasyndan alyp gidipdir. Polisiýa işgärleriniň tutsagyň aýalyny aýtmaklaryna görä Türkmenistanyň konsulhanasy Türk häkimetlerinden 28 adamyň tutsag edilmegini sorapdyr. Şu ýerden Abulow hem deportasiýa merkezine iýerildi diýip 19 oktýabrda insan hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondy aýtdy. DWT opozisiýa toparynyň lideri Murat Gurbanow Azatlyk radiosuna beren interwýusynda aktivistleriň Türkiýede häkimetler tarapyndan tutulup saklanmagyny logika gawat gelmeýär diýip häsiýetlendirdi. Kamil Abdulowyň dokumenti hemme dady düzük Türkiýede gelip öýünden alyp gidýärler. Hiç adam aýdan oklar näme üçin yankı haýsy sebäpli ýa kanun bozun hiç aýdan ok deportasiýon lagery goýýarlar. Elbetde Türkiýe hökümetining oň haky bar. Islemli adamy yankı deportasiýa etdirilýän haky bar. Ýöne kaçanla bir adam yankı hiç kanun bozmadyk bolsa, hiç etmedik bolsa, onu bu zatlar bir logika taýdan kelle syjaklatdyr diýär. Diýip opozisiýa hereketiniň lideri aýtdy. Bu aralykdan insan hukuklaryny goraýjy toparyň beýanatyna görä Türkmenistanyň öz içinde hem daşary ýurtlarda nägilik hereketine goşulan türkmenistanlaryň ýurt içindäki howsarlaryna garşy basyş güýçlenýär. 16 oktýabrda Lewap welaýatynyň administrativ merkezinde Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri türkmen aktivistleriniň Türkiýede geçiren protest aksiýalarynyň gatnaşyjysy blogçy Azat Haýitbaýewiň 51 ýaşly ejesi Täzegül Wezwany sorag edipdirler. Hasazol 20 sentýabrda mahkama işgärleri aktivistiň ejesine basyş edip onuň öz oğlunyň opozisiýa işini besetmegini talap edipdirler. Türkmen Helsinki fondunyň maglumatlaryna görä 28 adamdan ibaret sanawda Haýitbaýewiň hem ady bar. Beýanaty görä Türkiýede ýaşaýan ýene bir aktivist Merdan Joraýew hem bir näçe gün mundan ozal özüniň Lewapda ýazgyda duran salgysyna polisiýa işgärleriniň baranyny we onuň häzirki wagtda Nirede ýaşaýanlygy bilen gyzyklananlyklaryny habar beripdir. Soňky wagtlarda Türkiýedäki türkmen aktivistlerine edilen hüjümler ýygjymlaşdy. Mundan ozal belli aktivist Dursultan Taganow hem 27 sentýabrda Türk häkimetleri tarapyndan Istanbuldaky deportasiýa merkezine berildi we soňra 29 sentýabrda gaýtadan boşadyldy. Munyň ýygyny Taganow Azatlyk radiosuna beren interwýusynda Türk häkimetleri tarapyndan näweli sebäplere görä Türkmenistana deport edilmeli 25 adamlyk sany barada gurrun beripdi.
bildirdi. İnsan hukuklaryny goraýjy halkara uramalar Türkmenistanyň hökümetini ýurtda insan hukuklaryny çynlakay bozmakda, özge pikirli adamlara basyş etmekde ýergiderli tanqid edýär. 11-nji oktýabrda türkmen aktivistlary Nurmuhammed Annaýew, Aziz Mammedow hemde ýene bir adam oguzlaryň bilim we medeniýet boýunça hyzmatdaşlyk jemgyýeti uramasynyň Istanbuldaky idarasynyň öňünde näwelli adamlar tarapyndan ýenjildi. Annaýew 12-nji oktýabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda näwelli 5 adamyň özlerini toplan onu gurrun berdi. Synçylar bu hüjümleriň Aşgabatdan sargyd edilýändigini aýdýarlar. Dawlata lideri Murat Gurbanow hem şol pikirde. Basışlar Türkmen hökümeti tarapyndan edilýär. Sebäbi soňky wagtlar DWT toparlayan Demokratik Vatan Türkmenistan Halk Hareketi ve beýle kapasitanýarlar gaty hüjüme girdi. Biz OBS'de çykyş etdik. Biz Türkiýede protesta urnak başladyk ve o Türkmen hökümeti gorkutup başlady. Şoň üçin Türkiýedäki bizim aktivistlerimiz olar ýanky ýagdaýlar kyn bolan soň Türkiýe hökümeti hiç şart etmän soň Türkmen hökümeti Türkiýe hökümeti bilen işläp olary tutsak edýär. Ol bir ýürütülüşdiren aksiýa. Türkmen hökümetinin tarapyndan 25 adamın spisi var. Şu spisi boýunça şular bir boldan hemmelerini tutjak bolýarlar. Tutjak diýär saklajak bolýarlar. Diýip DWT lideri Murat Gurbanow 20-nji oktýabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda aýtdy. Bu aralykda Azatlyk radiosyna Aşgabat wagty bilen öýlen saat 4-lerde gowuşan soňky maglumatlara görä 20-nji oktýabrda türkmen aktivisti Dursultan Taganowanyň Istanbuldaky migrasiýa idarasyna täzeden çağırlanlygy ma'lum boldy. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizis we giň ýaýran koronavirus ýokunjy Mary welaýatynda ilata agyr zarba urmagyny dowam etdirýär. Ogly gyzyny eklep bilmän ejid galan eneleriň maşgalany goldamak üçin ten söwdasy bilen meşgullanýan ýaş gyzlaryň, zivil dörýän we dilekçilik edýän raýatlaryň görnetin köpelmegi ykdysady we saglyk krizisiniň getiren çökünlüğüne hemde sosial krizise şaýatlyk edýär. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy ykdysady, saglyk we sosial krizisten çeken maşgallaryň bir näçesi bilen söhbetdeş bolup, olaryň biriniň başdan geçirenlerini gurrun berdi. 2020-nji ýylyň maýynda adamym koronavirus bilen kesellep, ýokunç keseller hastahanasyna yerleşdirildi. Aradan 10 gün geçenden soň ol aradan çykdy. Meniň adamym molimdi we men öý hojulukçy denan. Çağlarymyzyň okuw we durmuş toýlary üçin ýygnan pulumyzyň ählisini adamymyň saglyk bejergisine sarp etdik diýip Bayramaly şäherinden 50 ýaşlarynaky bir aýal anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Adamym ölenden soň men iki çağam 20 ýaşap geçen gyzym we mektepde okuyan oglum bilen eklençsiz galdym. Ähli kynçylyklarymyz şondan soň başlady. Üstesine de ipoteka alanjaýymyzyň kredit pulu hem biziň boynumuza galdy diýip Bayramaly aýal aýtdy. Türkmen hökümeti pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda COVID-19 keseliniň hasaby alınandygyny resmi taýdan ikrar etmän gelýär. Şeýle-de ýurt resmileri pandemiýanyň arasynda hasta ýitileşen ykdysady krizisiň hakyky gerimini aýan etmeýärler. Bu aralykda ýurtdaky ykdysady krizis saglyk krizisi bilen utgoşup sosial problemalary hem barha ýitileşdirýär. Soňky aýlarda işsizlik görnetin möwjeýär, dilekçiler, zivil dörýänler, ten söwdasy bilen meşgullanýanlar we öýsiz raýatlar köpelýär. Ogurlyk, talaňçylyk we adam öldürmek ýaly jenaýatlar barha artýar. Biz ilk wada goş olamlarymyzy satyp gün gördük. Soňra men gedaýçylyk etmek üçin her güni Bayramalynyň bazaryna çykyp başladym. Ýöne soňra muňa saglygym el bermedi. Gyzym gözöllik salonunda işläp başlady. Karantin sebäpli salonlar ýapylandan soň ol hem gazançsyz galdy. Men zivil çeleklerinden azyk gözläp başladym. Çağlarymyz bilen aç ýatýan günlerimiz köpelip başlady diýip Bayramaly ene aýtdy. Onuň sözlerine görä şondan soňra onuň gyzy Türkiýe işlemäge gitmäge synanşýar. Ýöne pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli ýollaryň ýapyk bolmagy onuň bu synanşygyny iýde tesirýär. Şondan soň gyzym bu prezident ýollary açmakçy däl diýip öýden çykyp gitdi. Ol 10 gün geçen soň elinde 1300 manat bilen iýdine geldi. Men bu puly nireden aldyň diýsem, ol maňa işe girdim diýip ertesi güni bir ýylyň gaz tölegine 310 manat, tok tölegine 200 manat geçirdi. Ol gazçylardan we tokçulardan galan tölegler üçin garaşmagy sorady diýip gyzymyň öňküligi ýokdy. Ol 12 güniň içinde gaty üýtgedi. Men gyssap sorag bersem, gyzym ejejan bu dünýäde kakamyň ölümini gördüm. Seniň bazarda dilekçilik edýäniňi, zivil dörýäniňi, keselläp ýatyşyňy gördüm. Oglanjygynyň köwşi okuw geymäni eşegi bolman mektepden galýanyny gördüm. Mundan başga gorkunç zat ýok. Men öldüm diýip pikir ediň. Men şu hojalygy eklemesem kim
beklemeli. Biz 3 ay bäri ipoteka jaýyň tölegini töläp bilemzok. Bizi jaýdan çykarjak bolýarlar. Men başga çykalygy tapmadym. Ejejan meni başla diýip jogap berdi. Ol tenini satyp başlapdyr diýip Bayramally ene gözlerine ýaşaýlap habarçymyza gurrun berdi. Adatlyň habarçysy Tewitde Bayramally enäniň başdan geçiren günlerine sezewar bolýan maşallaryň sanynyň sanardan kendigini aýdýar. Ol köp hojalyklaryň diňe çörek iýip gün görýändiklerini, olaryň gyzgyn nahary mümkinçilik bolanda hep dedi diňe bir-iki gezek iýendiklerini hem belledi. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda dowam edýän ykdysady krizisi we giň ýaýran koronavirus ýokunjuny, şeýle-de bularyň ilaty açlyk derejesine elten täsirlerini boyun almaýar. Ýurtda ilatyň ýaşaýyş derejesini görkezýän statistiki maglumatlar çap edilmeýär. Ilat başyna zerur önümleriň minimal derejesini kesitleýän hasap ýöredilmeýär ýa-da äşkär edilmeýär. Galy bersede 2007-nji ýyldan bäri ilatyň sany barada resmi maglumat çap edilmedi. Adatlyk bilen söhbetdeş bolýan türkmensanlar bürokratik bökdünçlikler sebäpli işsiz raýatlaryň maddi goldawy mätäç maşgallaryň döwletden kömek puluny hem alyp bilmeýändigini aýdýarlar. Mundan başga da ýurt resmileri işsizlikden, ýaşaýyş durmuş şertleriniň kyndygynyň şikayet edip, hatda iýmäne çörek hem tapmaýandyklaryny aýdyp, özlerinden haray gözleýän raýatlary oňyn jogap bermeýärler. Sentýabryň ahirinde onlarça ýaşaýjy Mary şäherindäki vilayet prokuraturasynyň öňüne üýşüp, yerli resmilerden işsizligiň we açlygyň çäresini tapmagy sorady. Emma olaryň soraýan kömegi we edýän arş şikayetlary oňy netije bermedi. Türkmenistanyň paýtagtynda 20 sany polisiýa gözegçilik nokudynyň gurulşy üçin tender eglan edildi. Garaşsa Türkmen neşirleriniň habaryna görä şoňa meňdeş tenderler geçen ýyl hem eglan edilipdi. Şonda jemgyýetçilik tertibini saklamak üçin guruljakdy gaýdylýan bu dethalar barlygy nokutlary diýilip häsiýetlendirilipdi. İçeri İşler Ministrliginiň haýyşy boýunça Türkmenistanyň gurulşy we binägerlik ministrligi tarapyndan eglan edilen tender baradaky habar 15-nji oktýabrda Türkmenistan gazetinde çap edildi. Gündogor org garaşsyz onlaýn neşri aşgabatda jemi 20 barlyg nokudynyň gurulmagynyň planlaşdyrylýanlygyny döwlet habar beriş serişdetine talgylanyp habar berýär we Türkmenistanyň beýleki şäherlerinde şoňa meňdeş dethalaryň gurulşy barada habaryň ýokdugyny belliýär. Türkmenistanyň kronikasy neşri bolsa, şoňa meňdeş tenderiň 1 ýyl ozal eýem 2 gezek eglan edilendigini, ýöne şonda guruljak dethalaryň barlygy nokutlary diýilenligini belliýär. 2020-nji ýylyň 3-nji aprelinde prezident Gurbanguly Berdimuhammedow premier ministriň howpsuzlyk meseleleri boýunça orunbasary Çary Murat Amanowa jemgyýetçilik tertibini berjaý edilmegine gözegçilik etmek üçin ýöreýän nokutlary gurmagy tapşyrdy diýilip habarda aýdylýar. Şonda bu nokutlaryň kanuny hem tertip düzgüni güýçlendirmek, raýatlaryň şahsy we emlak howpsuzlygyny ýokarlandyrmak, ilkinji kömegi bermek we bilim işlerini geçirmek üçin ösen tehnologiýalar bilen enjamlaşdyryljakdygy aýdylypdy. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň şol döwürde habar berişýäli bu gözekçilik nokutlary iň köp ilatly etraplarda dörediler we ol ýerde nowatçylyk etjek polisiýa işgärleri gije gündüziň dowamında gözekçilik alyp barar. Kanun goraýjylar üçin gözekçilik dethalaryny gurmak boýunça tenderiň häzir eglan edilen pursady koronawirusyň ýurtda ýaýramagy sebäpli berk çäklendirmeleriň we ilaty gözekçiligiň artan döwrüne gabat geldi. Bazarlar we hyzmat kärhanalary awgust aýyndan bäri ýapyk galýar. Bu döwürde çäklendiriji çäreleriň berjaý edilmegine goşmaça gözekçilik edilýär. Polisiýa maskasyz adamlary saklamak we sowda gadagançylygyny bozýanlary gözlemek ýaly işler bilen başagy bolýar. Adatlyň habarçylaryň soňky maglumatlarynda Türkmenistandaky koronavirus çäklendirmeleriniň adyndan 1-nji noýabr içenli dowam etjekdigi aýdylýar. Türkmen häkimetleri ne koronavirusyň ýurtda ýaýranlygyny resmi taýdan boyun alýar, ne de girizýän çäklendirmeleriniň sebäbi we möhleti barada ilata habar berýär. Synçylaryň pikiriçe barlygy nokutlarynyň gurulmagy polisiýanyň gözegçilik çäreleriniň hasam güýçlendirilmeginden habar berýär. Barlygy nokutlarynyň gurulmagy elbetde barlygy geçiş tertibiniň girdilmegini aňladýar, şeýle dethalaryň gurulmagynyň başga sebäbi bolup bilmez diýip Gündogor org neşriniň maglumatynda onuň baş redaktory Bayram Şehmuradow aýdýar. Şeýle de neşr Türkmenistanyň İçeri İşler Ministrligine jaň edenligini emma onuň wekiliniň Aşgabatda gözegçilik nokutlaryny gurmak planlary baradaky soraga döwlet syryna salgylanyp jogap bermänligini habar berýär.
Türkmenistanda yaşayan Sençe Serdar Aytakowyň pikiriçe gözegçilik postlaryny gurmak planlary rejimin umuman güýçlendirilmegi barada habar berýär. Sovet döwründe bar bolan milisiýanyň aporny punkty ýaly guruluşlaryň döredilmegi, kyn ýetkinjekler bilen işleşen wezipleri we polisiýanyň çağalar otoglaryny döretmek barada gurrun idýär. Bu häkimetleriň Sovet döwrüniň tejribesine gaýdyp gelip, jinaýatyň öňüni almagy we diňe gysagly çäre görmek bilen çäklenmän kanun bozmalaryň öňüni almak çärelerine üns bermäge mezbur bolýandyklaryny aňlaýar. Häzirki wagtda her etrapda polisiýa bölümi işleýär, emma olar operativ işleri berjaý edýär. Indi bolsa profilaktiki işlerin geçirilmegi, aýratynym çağalaryň we ýaşlaryň arasynda öňüni alys çärelerini geçirmek boýunça başlangyç döreýär. Ýöne onuň nä derejede täsirli boljakdygyny aýtmak kyn. Dip Sençe adatlyk bilen söhbetdeşlikde bellep geçdi. Serdar Aytakowyň pikiriçe, galy bersede ýurdun häkimetleri ýylatyň dürli gatlaklaryna gözegçiligi uzak wagt bäri alyp barýar we barha güýçlendirýär. Bu universitetlerde başga vilayetlerden gelip okuyanlara da degişli. Olar yapık ve gorulyan umumi ýaşaýsaýlarda ýerleşdirilýär. Taliplerin durmuşuna dolu gözükçülük edilýär. Gaty bir düzgün nizam, ýaşaýan ýerine gaýdyp gelmeň şertleri we beýleki gözükçülük çäreleri üpçün edilýär we bu ähli universitetlere degişli bolup, bir rejimli talipler säherçetine meňzeýär. Aşgabatly bolmadyk studentlere bu universitet şäherçileriniň daşyna hususy kwartiralarda ýerleşmek gadagan edilýär. Kadadan çykmalar bar, ýöne seýrek. Mundan başga da Aşgabatda ýaşaýan talipler hem gözükçülük astynda saklanýar. Olar islendik qadagan ýa-da islenilmeýän mazmunly maglumatlary okumadygy üçin saxta telefonlaryny islendik wagtda tapşyrmagy mezbur edilýär. Dip Sençe aýdýar. Bir neçe ýyl bäri Türkmen paýtagtyna başga vilayatleriň ýaşaýjylarynyň girmegine dürli çäklendirmeler ýygyderli girdilipdi. Covid-19 pandemiýasy başlanaly bäri Sowet ýylatynyň paýtagty girmek mümkinçiligi hasam azaldy. Mundan başga da Aşgabatyň polisiýasy paýtagtdan bolmadyklary tutmak we çykarmak üçin ýygyderli reýd geçirýär. Sençe Serdar Aytakowyň pikiriçe, Türkmenistanyň häkimetleriniň howpsuzlyk çärelerini hasda güýçlendirmek meselesine berýän ünsi olaryň ýagdaýa gözegçiligi ýitirmek gorkusynyň bardygyny eşeli hem jemgyýetiň kriminallaşýanlygyny gytaklaýyn, boyun alýanlygyny görkezýär. Häkimetler repressiýalary kanuny taýdan ulanmagyň çeşmesiniň tükenmegine ýa-da tükenip barýandygyna göz ýetiren bolmaly. Bu bolsa kanunçylygyň çägindäki jydalaryň daşyna çykmak mejbury göçürmeler ýa-da ýetkinjekler koloniýalarynyň üstüni doldurmak ýaly repressiýalary ýol açmak hukmuny döredýär. Ýöne bu ýerde meseleniň iki tarapy bar. Bu jemgyýetiň radikallaşmagyna we açyk garşylygy sebäp bolup biler. Sebäbi howpsuzlyk güýçlerine ynamsızlyk eýýäm uly derejäge ýetdi. Olaryň edýän bir kanunçylyklary bolsa, islendik pursatda öz-özünden tolgunçlyklary sebäp bolup biler. Häkimetler muňa gowy düşünýärler we şonuň üçin olar öňüni alys çäreleri üns berýärler. Dip Serdar Aytakow Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Azatlyk radiosu Odal Aşgabatda we ýurdun beýleki şäherlerinde agyr ykdysady ýagdaý we sosial problemalar bilen baglanyşykly ogurluk, talaňçylyk ýaly jinaýatçylyklaryň hem-de raýatlaryň öz janyny kast etmek ýaly ýagdaýlaryň sanynyň epesli köpelenligi barada habar beripdi.